Şu günler häkimetler Lewawyň iri un zawodlaryny we çörek pişirýän kärhanalaryna barlyk geçirýärler. Bu barada polisiýa daralaryna Çeşmämiz 9 fevralda habar berdi. Barlyklar Sebitde un gutçylygynyň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Maglumaty görä Deriňewler Türkmenabaş şäherine we Çärje etrawyna ýerleşýän un zawodlaryny hem öz içine alýar. Azatlyk radiosynyň polisiýa daralaryna Çeşmeti un zawodlarynyň we çörek pişirýän kärhanalaryň käbir ýol başçylarynyň beýdüdügünçilikde guman edilip Kuwagtda Sebitiň polisiýa müdürligine saklanýanlyklaryny habar berýär. Çeşmämize görä saklanan ýolbaşçylaryň yerli kärhanalarda öndürilýän unlary gara bazar arkaly satmakda guman edilýänlikleri aýdylýar. Azatlyk radiosynyň bu iş boýunça Lewan vilayatynyň polisiýa müdürliginden kommentariýa almak synanşygy netije bermedi. Häzirki wagtda ähli çörek pişirýän zawodlarda we uly degirmen toplumlaryna barlyklary geçirilýär we bir näçe çörek zawodunyň direktory tutsak edildi diýip polisiýa daralaryna Çeşme aýtdy. Ol guman edilýän kärhana ýolbaşçylaryna garşy jinayet işiniň gozalanyny aýdýar. Un zawodlaryň hemde çörek pişirýän kärhanalaryň ýolbaşçylary döwlet tarapyndan önümçiligi berilen unlary gara bazaryň bahasyndan sarp edijileri we öýlerde çörek pişirip satýan hususy taraplara gymmat bahadan satmakda guman edilýärler. Çeşmämiz guman edilýän schemanyň ýöredilişi barada maglumat berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlaryna çörek bilen üpçün etmek üçin döwlet gödäwçiligine çörek pişirýän zawodlar ýeňillikli bahadan un bilen üpçün edilýär. Ýöne derňe geçirilýän kärhanalaryň saklanan ýolbaşçylary özlerine döwlet tarapyndan ýeňillikli bahadan hödürlenýän uny hususy taraplara öýlerine çörek pişirip satýan adamlara gara bazar bahasyndan satmakda guman edilýär. Öz öýlerine çörek pişirip eklenjediýän raýatlar pişiren çöreklerini hususy dukanlara satýarlar. Hususy dukanlar bolsa her bir çöregiň üstüne 1 manat goşup müşterileri hödürleýär diýip Çeşmämiz aýtdy. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy un we çörek üpçünçiliginiň Sebitdäki ýagdaýy barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä döwlet dukanlaryna subsidiýalenen ýymit önümleri ilata çäkli möçberlerde paýlanýar. Un üpçünçiligi Sebitde mesele bolmagyny galýar. Bazarlarda Russiýada we Gazagystanda öndürilen unlar satylýar. Un gutçylygyna garamazdan habarçymyz hususy dukanlarda çörek önümleriniň satylýanyny, ýöne olaryň bahasynyň gymmatlygyny habar berdi. Azatlygyň Çeşmesi Sebitiň degirmen toplumlaryna we çörek kärhanalaryna geçirilýän derňewleriň dowam edýän un gutçylygy bilen ilteşikligini aýdýar. Habarçymyza görä hususy dukanlarda satylýan çöregiň bahasy 5-10 manat aralygyna üýtgeýär we dukanlardaky tamdyr çörekleri hil taýdan 3 görnüşe bölünýär. Ol çörekler öý tamdyrlaryna ýapylyp hususy dukanlara paýlanýar diýip habarçymyz aýtdy. Mundan ozal Azatlygyň Sebitdäki çeşmeleri ýanwaryň ortalaryny Aşgabatdan baran toporlaýyn barlykçylaryň Lewap we Mar vilayatlarynyň edara kärhanalaryna duýdansyz barlyk geçirenliklerini habar berdiler. Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji ýanwarda Lewawyň çörek kärhanalarynyň 10 işgäri tölegsiz zähmet ruhsatyna ýerenliklerini habar berdi. Türkmen häkimetleri edara kärhanalarda wagtly duýdansyz barlyk geçirýärler. Ilat köpçüligi derňewçileriň haýsy döwlet edarasyndan ýeberilýänliklerinden we beýleki jikme-jikliklerden köplenç bir habar galýar. Häkimetler Lewawyň un zawodlaryna we buğday ambarlaryna geçen ýylyň awgust aýyny hem giň işleýin derňew işlerini geçirdiler.